7 iyulda Aşgabat Mara avtomagistralının uğrunda 2 sany yol hadisası boldy. Vakada 7 adam şol sanda tutuş bir maşgala helak boldy. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri sebitden maglumat berdiler. Yol helakçylygynyň birincisi irden saat 7 töwereginde Gara ýoluň Ahal welaýatynyň Kaka etrawyna degişli Goşut obasynyň deňinde awtobanyň guruluşyny amala aşyrýan we çagyl öndürýän kärhananyň öwrümündäki çatrykda bolup geçdi. Sarax etrawyna degişli Toyota Camry kysymly ulug bu kärhananyň ýüklownyň ýol bermänligi sebäpli birden çatrykdan öwrülýär we yeňil awtologyň öňüne çykýar. Yeňil awtologdaky tutuş bir maşgala. Şol sanda bir adam we onuň aýaly hemde 2 çagasy şeýlede ejesi ölýär diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Bu wakadan 1 saat çemesi geçen soň agdalýan çatrykda ýene bir ýol helakçyligi boldy. Ýol hadisasyna uçuran Toyota Avalon kysymly yeňil awtolog Mara welaýatyna degişli hususy taksi bolup, ol hem ýüklowna çaknyşyp, waka şaýat bolanlaryň sözlerine görä dolu diýenýaly weýran boldy. 2004-nji ýyla degişli bolan bu ulugyň içindäki 2 adam ýol helakçylygynyň bolan ýerinde helak boldy. Agyr yaralanan başga bir ýolagçy Kaka etrap hasahanasyna alınıp baryldy. Ýöne hasahana ony kabul etmänligi sebäpli ol Aşgabada alınıp gidildi. Dip wakadan habarly çeşmämiz bu ýolagçynyň saglyk ýagdaýy barada häzirlikçe goşmaça maglumatyň ýokdugyny hem aýtdy. Habarçy awtobanyň gurrun edilýän böleginde ýüklowlarynyň yeňil awtologlar bilen çaknyşmak bilen bagly ýol helakçylyklarynyn ýygy-ýygydan ýüze çykýandygyny aýdýar. Ilat arasynda bu ýeriň ady ýol helakçylykları bilen belli boldy. Ýüklowlary ýol helakçylyklarına sebäp bolýar. Ýöne ýüklow sürüjilerine garşy çäre görlendik barada hiç zat aýdylmaýar ýa-da eşidilmeýär. Häzir Goşut obasynyň deňinden geçmäge gorkýan sürüjiler az däl. Olar sagatda 90 kilometr tizlige çenli sürüp bolýan ýerlerde de sagatda 40-50 kilometr tizlikde sürüp geçmegi hem endig etdiler diýip habarçymyz aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Ahal welaýat polisiýa müdürliginden kommentariýa almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 11-nji iýulda telefon arkaly eden dowamly synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi we oňa degişli edaralary ýurdun çäginde hasaba alynýan ýol hadisalar barada halka hasabat bermeýärler. Berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri hem ýurtda bolýan ýol helakçylyklary baradaky maglumatlary ilat köpçüligine ýetirmeýär.